Indiki öwrenmeli adymyz faktorial. Faktoriallary soňu bilen permutasiýa we kombinasiýa temalarynda ulanýanymyz üçin şu wagt düşündirip geçeli. Indi eger en bir natural san bolsa, onda ene deň we ondan kiçi ähli polajitil bütün sanlaryň köpeltmek hasylyna şol sanyň faktorial diýilýär. Mysal üçin diýeli, enimiz 5. Onda 5-iň faktorial näme? 1-den 5-e çenli ähli sanlaryň polajitil sanlaryň köpeltmek hasyly. Indi şu ýerde mysal berilen, mysal 1-de a seresek 7 faktorial diýilýär. 7 faktorial näme diýmek? Esleseňiz 1-den 7-e çen ýazyp bilersiňiz. 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4, köpeltmek 5, köpeltmek 6, köpeltmek 7. Şunu hasaplasaňyz 7 faktorial tapdyňyz bolýar. Ýa-da tersine de ýazyp bolýar. 7 köpeltmek 6 köpeltmek 5 şeklinde. Indi bu mysaly seredeli. Bu mysalymyz 6 faktorial diye 1-den 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4, köpeltmek 5, köpeltmek 6 ayırmak 1, köpeltmek 2, köpeltmek 3. Indi bunu özüme köpeltip hasaplap bilýäs. Adaty köpeltmek we ayırmak misaly. Indiki misalda 6 ayırmak 3 faktorial, 6-dan 3 ayırsak 3 diýmek bunymyz 3 faktorial. 3 faktorialymyzdan 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3 diýmek bolýar. Köpeltmek ansat bolýansa gön 6 diýmez bilýäňiz. Mysal D seretýäs. Mysal D'de 4 faktorial, 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4, goşmak 1 köpeltmek 2. Hasaplap bilýäňiz. Men bärlerini etjek däl, göni geçmekçi. Deňdir 4 bilen 2-ni goşsak 6. Diýmek bärsi 6 faktorial. 6 faktorialyň näme diýeni bilýäňiz. 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4, köpeltmek 5, köpeltmek 5, köpeltmek 6. Indikimiz bölmek şekli. Onda bunu 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4, köpeltmek 5, 6, 7, 8. Aşağıda da 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4. Bärde gön gysgalyp bilýäňiz, şu bölek bilen şu bölek gön gysgalýar. Onda iýde galýan zadym şularyň köpeltmek hasyly. Yani 5 köpeltmek 6, köpeltmek 7, köpeltmek 8 isleseňiz ondan köpeltip bilýäňiz. Indi bu ýagdaýda näme etýäs? Bu ýagdaýda içini ilki bölýäs. 8-i 4-e bölsek 2, jogap 2 faktorial. O da näme diýmek? 1 köpeltmek 2. Indi ýene bir näçe mysaly seredeli. Haçan da berilen faktoriallar san däldi. N bilen berilende onda nähili işleýäs. Mysal A-da şeýle ýazan ýagdaýymyzda açyp ýazsak, n faktorial näme diýmek diýdik? 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmekden t n ayırmak 1, köpeltmek n çenli. Näme üçin öňünden n ayırmak 1 ýazdım? N'niň öňündäki san, n'niň 1 san kiçi san. Onuň öňündäki ýene 1 san kiçi. Ene şu ýerde meselem 3 bolsa öňündäki 2 1 san kiçi. Onuň öňündäki 1 san kiçi. Onda n öňündäki n-1, n-1-iň öňündäki n-2, n-2-iň öňündäki n-3 şeklinde bu da dowam etdi. Indi n-1 ýazýas, onda bu 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3 şeýle dowam etdi. Näme çenli? n-1 çenli. Indi şu ýerde seretýäs bolyn. Şu bölek bilen şu bölek meňdeş. Köpeltmek drop bolan üçin men göni bular gysgalyp bilýän. Onda meň jogabym näme bolýar? N bolýar. Indi bu misalda aşağıdan işläli. Bayan açıp ýazan ýagdaýymyzda 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek şeýle köp nokot goýaly. n-1-den başlap alsak n-1, n-1-den soňky gelýän sanymyz n, ondan soňky gelýän sanymyz n goşmak 1. Näçe çen gitmelimin? N goşmak 3 çenli. Köpeltmek n goşmak 2, köpeltmek n goşmak 3. Gatnaşan şu wagt diňe n goşmak 3-üň faktorialyny açdyk. Aşağıda 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek şeýle goýan ýagdaýymyzda näçe çenli? n-1 çenli. Köpeltmek ikinci n-2'ye geçeceğiz. 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3 şeýle ýazan ýagdaýymyzda näçe çenli? n-2 çenli. Bundan soňky n-1 gelýärdi aslında, ýöne ol ýazylmandyr. Biz diňe n-2 çenli da hasaplap bilýäs. Şu ýerse eger men häzir gysgalypmakçy bolýan, şoň üçin şu öňünden n-2 ýazsak belki has düşnükli bolar, şoň üçin şeýle ýazaly. n-1'den öňkü gelýän san n-2, ondan soň n-1 çenli. Şunu açdyk.
şu yerde. Indi bunun aşağında 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3 köpeltýäs näçe çenni n-1'den alaly. Soň n gelýär, soň n goşmak 1 gelýär, soň n goşmak 2 gelýär. Indi şu ýerde meňdeşler biz gys kyldyp bilýäs. Şuňa seretýäs n goşmak 2 çenni şu tarap bilen deň. Onda men näme etýän? Şu bölek bilen şu bölegi gys kaldýan köpeltmek bolan üçin. n-2 n-2 çenni bölek bilenim şu bölegi gys kaldýan. Berde näme galdy? N goşmak 3, berde näme galdy? n-1. Onda jogabymız n goşmak 3 gatnaşan n-1 bolýan eken. Mysal S sereteli. Mysal S'de n goşmak 1 açaly faktorialny 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3 köpeltmek şeýle goýýas. n-2'den başlap alsak n-1 çenni soň n gelýär, ýyzynynym n goşmak 1 gelýär. N goşmak 1 çenni ýokarsyny ýazdyk. Aşağı n köpeltmek. Indi n-2'ni açýas. 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3 köpeltýäs näçe çenni? n-2 çenni. Indi seretýäs bolan şu bölek bilen şu bölek meňdeş. Onda men şoň bilen şunu gys kaldýan. Ýa-da ne berde n bilenim, bu n gys kaldýan. Näme galýar ýa-da n-1 köpeltmek n+1. Sizler açýaňyz, bulam n kvadrat minus 1 bolýar. Indiki temamız permutasiýa. Permutasiýa näme diýmek? Bir köplüğün bir näçe ýa-da ähli elementlerini belli bir tertip esasında hatarlamak meselesi. Mysal üçin diýeli, şu ýerde 3 tane okuwçy bar. 3 tane okuwçyny men näçe görnüşde hatarlap oturdup bilýän. Eger köplüğün elementleriniň sany n bolsa, onda onuň ähli elementleri üçin permutasiýasy p n şeklinde bolýar. O da n faktoriala deň bolýar. Mysal üçin şu ýerde 3 tane okuwçy näçe görnüşde hatarlap oturdup bolar diýip sorak bar. Onda men muny sanym şeýle ýazyp bilýän p 3 okuwçydan 3 okuwçyny hatarlajak bolýan. Onda olam 3 faktoriala deň bolýar. 3 faktorialy biz ýanky ýerde geçipdik. 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3'tü. O da deňdir 6 bolýar. Demek men 3 okuwçyny 6 durly görnüşde oturdup bilýän. Şu ýerde suratda görkezlen. Meselem diýeli, birinji oglanjyk birinji ýerde oturup bilýär, ikinji ýerde oturup bilýär, üçüncü ýerde oturup bilýär. Ikinji oglanjyk ikinji ýerde oturup bilýär, üçüncü ýerde oturup bilýär. Sebäbi näme üçin diňe 2 ýer diýdim? Islendik bir ýer eýem, birinji oglanjyk oturan üçin, ikinji üçüni galan variant 2 variant galýar. 2 variant, üçüncü üçüni eýem diňe bir variant galýan üçin şeýle faktorial şeklinde hesaplanýar. Mysala seredeliň 5 sany dürli matematika kitaplarının permutasiýasy näçe? Onda ýanky işlejek bolsak, 5 kitabyň permutasiýasyny tapjak bolsak, 5 faktorial. O da 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, köpeltmek 4, köpeltmek 5 diýip hasaplajak bolsak, 4 5 20, 6 köpeltmek 20'den deňdir 120 bolýar. Eger elementleriň sany n bolan köplükden r sanysyny men hatarlajak bolsam, r sanysynyň permutasiýasyny tapjak bolsam, onda nähil formula ulanmaly bolýan. Ene şu ýerdäki n san elementden r sanysyny hatarlajak bolýan. Onda formulamız n faktorial gatnaşan n-r faktorial. R'mizam 0 bilen n'in arasında. Indi şu ýerde mysal berilen 4 bilen 2 bolanda şu ýagdaýda işlenýär. Onda şoňa görä şu ýerdäki mysalymyzy hasaplaly. P 5 3 diýänimiz deňdir 5 faktorial gatnaşan sebäbi ýokarda n wady birinji sany ýokary gelýän, aşağıda 5 aýyrmak 3 faktorial diýäs. Ýagny 5 faktorial gatnaşan 2 faktorial. Munam açan ýagdaýymyzda 1 köpeltmek 2, köpeltmek 3, 4, 5 gatnaşan 1 köpeltmek 2. Şular gys galdan ýagdaýymyzda 4 5 20, 20 köpeltmek 3, 60 bolýar. İkinji p'mizi tapsak, hem permutasiýamyzy 7 2 deňdir 7 faktorial gatnaşan 7 minus 2 faktorial. Bu da şeýle açan ýagdaýymyzda 1 köpeltmek 2, şeýle 3, 4, 5, 6, 7. Aşağıda da 5 faktorial bolan üçin 1, 2, 3, 4, 5.
5 içeni bölek giden ýagdaýynda 42 galya. Demek şu misalymyzyň jogaby 60 köpeltmek 42. Mundan köpelden ýagdaýymyzda 2 6-ymyz 12, 1 ýa-da 4 6 24 ýa-da bilen 25 nola ýyzyna geçirsek jogabymyz 2520 bolýar. Indi bärde muny öňki köpeltmek düzgünüme görä işläben bilýän ýa-da permutasiýany ulanyp bilýän. Permutasiýa ulanjak bolsam 5 sifirden 3 tanysyny saýlamaly bolsam, onda näme bolýar? 5 faktorial gatnaşyn 5 minus 3 faktorial. O da deňdir 1 2 3 4 5 gatnaşanım 1 2. Gysgaldan ýagdaýymyzda 60 bolýar. Indi şu wurtda öňkü köpeltmek düzgününe görä edik göreli. A, B, S 3 belgili san bolsa we gaýtalanmazlyk şerti bilen A alyp biljek sany näçe san? 5 san sifir alyp bilýär A'myz 5 sifir. Köpeltmek. B'miz eýem A 1 sifir aldy diýip hasaplasak we gaýtalanmaly diýdik. A 1 sifir alan ýagdaýynda B üçin näçe sifir galdy? 4 sifir galýar B üçin. Köpeltmek. A we B herse 1 sifir alan ýagdaýynda S üçin 3 sifir galdy. Onu netijemiz 60. X'im şu jogap çykýar. Indi gruppa edilen elementler üçin permutasiýa nähilek bolýar. Misal berilen, misalyňyz bilen düşüneli. A we K harflary bir ýerde durmak şerti bilen merak sözünden näçe sany manily, manysyz söz ýasap bolar. Indi men A bilen K'ni şu harpyň ikisini bir aýyrmaýan, bir element ýaly gözüne getirýän. Onda jem näçe elementim bar men? 1 2 3 4 san elementim bar. Onda 4 element, şonu men näçe görnüşde hatarlap bilýän? Şeýle permutasiýa tapan ýagdaýymyzda 4 deňdir 4 faktorial diýipdik. Bu da näçe bolýar? 1 2 3 4 bolan ýagdaýynda 2 6 4 6 24. 24. Onda men şu ýagdaýy 24 görnüşde hatarlap bilýän, haçan da A bilen K'ni bir element diýip hasap edenimde. Ýene bir edip biljek zadym A bilen K'ni öz aralarynda ütgüdip bilýän. K A ýa-da A K. Sebäbi bir ýerde durmak şerti bilen diýilen üçin onda onam 2 görnüşde ütgüdip bilýän, 2 faktorial diýip alsak, göne permutasiýany 2 diýip hasaplanymyzda jogap 2 bolýar. Diýmek, iň soňky netijemiz ikisini köpeltmek hasyly deňdir 48 görnüşde ýazyp bilýäs.